Hemmeňize salam ýaşlar. Köpüňiziň haýyşyňyz boýunça Instagramda ýazdyňyz, etdiňiz we berde de meselem YouTube'da da kommentariýa goýup bilmeýänlerim bar diýdiňiz arada. Şolara ýöreýte öwretmek üçin nädip Gmail açmaly, nädip YouTube'da agda bolmaly, nädip like ýa nädip kommentariýa goýmaly, şu zatlary tesbirler nädip ýazylýanyny öwretme niýeti bilen bugün rolik çekdik we size häzir görkezeriz. Google'a geldik. Iň ýokarda sagda görýänsiňiz. Hemme kimin telefonunda Google bardyr we Google'a girenden soň ana aşagda çepde создать аккаунт. Ýagny аккаунт açmak ýa аккаунт öwretmek. Аккаунт öwretmege girenizde для себя ýa-da для управления бизнесом. Berde для себя diýenimizde özümüz üçin de ýagny her kim öz üçin açyp biljek bir zatda. Для управления бизнесом men maslahat edemok, näme üçin diýende geljekde birden siz şu akkauntyňyzyň üstü bilen video ýükläp, ondan soň şoňa monetizasiýa ýagny reklamany açyp pul gazanmak niýetiňiz bolanda, şonu etmek birazajyk kyn bolýar. Näme üçin diýende siz özüňiziň kampaniýaňyzy şo ýagdaýda görkezmeli bolýaňyz, haýsy kampaniýa ýerde ýerleşýär, näme iş edýäňiz, şolar ýalyjyk ýygy bar. Для себя diýenizde özüňiz üçin açaňyzda hiç elek problema bolanok. Şoň üçin gelin для себя diýip özümiz üçin Gmail açýasyna. Şu taýdan ine для себя diýip Gmail açdyk. Gelýär. Immediate meselem bir dost oglanyň biri bir Gmail açyp ber diýipdir. Şoňa Gmail açýar. Meselem de Timur diýip goýaly. Ondan girdik. Ýyly adyny belleýän meselem Inni ikinci etaba geçtik. İkinci yerine geçende şeýler akbarda çykýar. Ýagny adymyzy, familiýamyzy belläp geçdik. Ýyl doğulan ýylymyzy belläp geçdik. Ondan soň siziň Gmail'iniziň näli bolmasyny saýlamana mümkinçilik berýär. Şo ýagdaýda meselem garagum@timur.gmail.com ýa timur@gmail.com şoňa meňdeş. Men meselem timur@gmail.com saýlaýan parol belleýäňiz. Hemme özüňize meselem diýeli her kim öz üçin parolny belleýär. Şo parol belleýänigden soň şo edil şo paroly aşagda ýene bir gede gaýtalaýaňyz. Dikkatiniz şu taýda paroluňy ýadyňyzdan çykarmalyk üçin we Gmail'ňy ýadyňyzdan çykarmalyk üçin ekran screen etseňiz, ýagny ýa bir ýere ýazyp alsaňyz, şo ýagdaýda telefonuňyz çalşanyňyzda ýa kompýuterden girjek bolanyňyzda ýa başga bir ýerden girjek bolanyňyzda aňsatçyk ýerpileriňizi ýala. Şu taýda meselem добавить telefon nomer diýä. Aslynda telefon nomer goşmak hökman däl, telefon nomeri telefonuň belgisini, ýagny YouTube kanaly açyp professional şeklinde ulanjak diýseniz, şo adam goşsa bolýar, ondan hökman däl. Görüşüňiz ýaly şu taýda ýene ýazyp geçýär. Erin men okujak diýenleriniz bar bolsa, araňyzda okap bilersiňiz. Men priнимаем bassym. Ýani görüşüňiz ýaly Google'da Gmail açdyk we iň aşağı aýdamda ene Timur Garawum çykdy. Ve Google'da Gmail açandan soň özü avtomat olup YouTube'a geçýändir. YouTube'a giremizden soň ine görüşüňiz ýaly özüňiziň akkauntyňyz açylyp berden girişim etip bilersiňiz, suratlaryny datlaryny çalyp bilersiňiz. Üstüne goşasyňyz gelýän bir info bar, o infolaryny goşup bilersiňiz. Şeýlerek ve gelýär nädip kommentariýa goýmaly, nädip tesir ýazmaly. Şoňa meselem görüşüňiz ýaly ine habarsyz alma mejitmi. Şöyle girýär, nädip agla bolmaly. Birinji şonu görkedeýin size. Mejitmi kanalyna girdik we birinji size nädip agla bolmaly. Şonu görkedeýin. Ýokarda görüşüňiz ýaly ine mejitmi logosynyň deňine подписаться. Ýagny ine şu taýda подписаться. Подписаться basýar. Ondan soň sagda görüşüňiz ýaly jaňjaga çykýar, ýagny kolakolçyk. Şo kolakolçyga basýar we все. Bunyň sebebi näme? Her täze çykan videodan birinji habaryňyz bolar ýaly. Size video çykdy diye ujumlaýan, ýagny SMS soобщение gelmeli. Inni geleli senik bir videomuzy açdyk, diýeli soňky videony açdyk. Şuna nädip like goýas. Görüşüňiz ýaly eýem akkauntymyz
Gmail açdyk. Ondan soň YouTube'da akkauntymyz boldy we görüşüňiz ýaly açyk like goýup bilersiniz. Like şutaýdan göni like goýup biler. Eger videonu halamadyk bolsaňyz dislike'am goýup bilersiňiz elbetde. Ýöne ýadyňyzdan çykarmaň, siziň üçin hemme zat edýäs. Ýöne dislike goýmaňyz derek şo videonu näme üçin halamadyňyz, näme sebäpden şonu kesirlerde ýazsaňyz indiki videolarda biz şo ýalňyşlarymyzy düzeltmek üçin synanyşarys. Araňyzda like goýup bilen ýöne tesbir ýazyp bilmeýän diýenleriniz bar. Görüşüňiz ýaly. Bärden iň aşağı edýäs şeýdip, iň aşağı edermizden soň şutaýda ine astavit kommentariýadyr. Astavit kommentariýa girip, ýagny tesbirini goýup, tesbirini ýazyp bilýänsiňiz. Her videoň aşagyna biz web salgylaryny goýup gidýäs. Her klipiň ýa her aýdymyň web salgylaryny goýup gidýäs. Şonu düşündirýin. Şutaýdan görüşüňiz ýaly, ýubileyimiz habarsyz galma. Şonuň deňine düýmejik bardyr. Şu düýmejige basanmyda şeýle açyk gel. Bärde köpüňiz näde siz bilen habarlaşsa bolýar diýip ýazýanyňyz bar. Tesbirlerde görüşüňiz ýaly Instagram bellek geçendir. Instagramyňyz söýlem biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Birinji geleli ine Vepa Geldiýew ýaşasym gelenok. Vepa Geldiýewiň klipini dogly görmek isteseňiz şutaýda gök hata bassaňyz, ýagny web salgysyna göni Vepa Geldiýewiň klipi açylýandyr we klipi dogly şekilde görüp bilýänsiňiz. Siziň haýyşyňyz boýunça çeken videomuz şular ýaljak we başga bir haýyşlaryňyz bolsa, ýene bir öwrenesiňiz gelýän bir haýyşyňyz bolsa, biziň elimizden gelen, biziň edip biljek bir işimiz, bir öwretip biljek zadymyz bar bolsa, tesbirlerde ýazyň. Videomuz halan olsaňyz like goýuň, görüşýänçe hoş sag bolun.